Täze ýyl bayram münasibetli dawarlaryň dowam edýän pursatlaryny paýtagymyzdaky döwletler köşegine terbilenýän şaýlary, hormatly prezident bilen arkadagly gahrman serdarymyň şaher paýy. Täze ýyly süýjülikli sowgatlarynyň gowşurulmagy şatlykly wakalaryň üstüne ýetirdi. Munyň özi ýurdumyzda ösüp gelýän ýaş nesiller hakyndaky aladanyň döwlet derejesindäki wajyp wezipler hökmüne kesitlenýäniň nowatdaky subutnamasy. Yeri gelen aýsak bu ýerde terbilenýän şaýlary täze ýylyň ilkinji gününde gahrman arkadamyň hemde arkadagly gahrman serdarymyň adyndan täze ýyl sowgatlarynyň gowşurulanyny bellemek ýakymly. Döwletler köşegine terbilenýän şaýlar şa sowgatlaryny uly bagtyarlyk hemde hoşallyk bilen kabul edip, her bir pursatda özlerini bildirilýän üns arady üçin gahrman arkadamyň hemde arkadagly gahrman serdarymyň bolan sag bolsunlaryny joşgunda aýdym sağlan hemde goşgy seterläriniň üstü bilen beýan etdiler. Munyň özi Türkmenistanyň bagtyar çağıryň mekan hökmündäki derejesiniň puturlanýanyny hemde ýurdumyzda asylly işleriň rowaşlyklara beslenýäniň aýdyň beýany öwrüli. Ýaş dehini çağlara dawarat naşan mehmanlaryň öňüne konsert maksatnamaty bilen çykyş edip, özleriniň dürüjlük başarlyklaryny görkezdiler. Bedelen arçanyň ýanyna çağlara şahiranylyk bilen goşgy okudylar, joşgyny tanystary, edýdi watanymyzda döwlet başlarymyň hemde gahrman arkadamyň durmuşa geçirýän beýik işlerini watp edýän, şeride täze ýyl bayramçylygyna bagşlanan aýdymlary ýerine ýetirdiler. Döwletler köşegine terbilenýänler döwlet başlarymyzda hem gahrman arkadamyda bagtyar çağıry üçin şelik hem özleri barada edilýän ýygydarly arady üçin tüý sürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Men döwletde köşeginiň okuwçysy bäwli ýalywa. Berkrat ötüň täze ýamynyň garkynçly döwrüne biziň her bir günümiz ýatdan çykmajak şatly wakalar etsenýär. Anha bu hem täze 2024-nji Pähim paýhas ummary Matum Praýarynyň ilkinji günlerine gahrman arkadamyz hemde arkadaly gahrman serdarymyz bize döwletde köşeginiň çağalaryna sowatlar ýollady. Biz buňa diýseň beýenýär. Gahrman arkadamyz hemde arkadaly gahrman serdarymyň bilmeçi aradalyny her ýerde diýip ýaşar. Bize şunyň ýaly mümkinçilikler derip berýän gahrman arkadamyň, arkadaly gahrman serdamyň janlar sag, ömürler uzak tutýan işleri elmide marwaşlary etsensin. Täze ýylyňyz kutly bolsun. Men döwletler köşeginiň okuwçysy Beýman Murat Geliýew. Berkarar döwletiň täze ýamynyň garkynç döwründe biziň her bir günümiz ýatdan çykmajak wakalara beslenýär. Hormatly prezidentimiz gahrman atanjal, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, tutýan tutun işleriňiz elmide marwaş altyn. Gahrman arkadamyz, arkadaly gahrman serdarymyz bize ýollan sowgatlaryňyz üçin köp sag bolun. Täze ýylyňyz kutly bolsun. Men döwletler köşegine okuwçysy Bepa Rozbay. Gahrman arkadamyz, arkadaly gahrman serdarymyz bize iyi beren sowgatlaryňyz üçin köp sag bolsunlar aýdýar. Gahrman arkadamyz, arkadaly gahrman serdarymyz sizi täze 2024-nji Pähim paýhasy Matum Praýary bilen tüý sürekden rahmetdaýan. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, başyňyz dik bolsun. Täze ýylyňyz kutly bolsun.